Gepleyer Azatlyk Radiosu. Akşamyz hayrly bolsun gaderly dinleýijiler. Şu 2016-njy ýylyň 24-nji fevraly hepdeniň çarşamba güni. Habarlar günlük gepleşigimizde Pragdaky studiýadan men Sahra alyp barýan. Şuňky programmamyzda Talibanyň Katardaky edarasy Kabulla geçirilen parahatçylyk gepleşiklerinden habarsyzlygyny aýdýar. Onun parahatçylyk prosesine goşulmak üçin belli öňkü şertlerine hiç bir zadyň üýtgemendigini bildirdi. Owansanyň vice-prezidenti general Dostum ýurdun demirgadygyny söýüşçilerden arasalamak üçin ýene Jowzjan welaýatyna bardy. Ya azat mekunim, ya ikupiçe kapanymamy. Amnesty International guramasynyň adam hukuklarynyň ýagdaýy barada çap eden hasawatynda Türkmenistanda 2015-nji ýylda edil öňküsýary repressiw rejim dowam etdi diýilýär. As they were before, with torture and other human rights evils continuing. Aşgabatda jaýlaryň daşyny mermere meňdeş terişde bilen örtmek çäresi 2 ýyla goly wagt bäri dowam edýär. Bir näçe bökünçlük bar. Yarım saatlyk habarlar günlük gepleşigimiziň çäğinde şu we beýlek maglumatlar eşitdirmäsi ýanaşar. Gepleşigimize başlamazdan ozal günüň täzelikleri bilen tanyşyp bolun. Owansanyň Taliban hereketiniň Katardaky edarasy Azatlyk Radiosyna beren maglumatynda Kabullaky hökümet bilen gösgöni parahatçylyk gepleşiklerine başlamazdan ozal Birleşen Ştatlaryň ýolbaşçylygynaky ähli daşary ýurt güýçleriniň Owansany terk etmelidigini nygtamagy dowam etdirýändigini aýtdyar. Talibanyň Katardaky syýasy edarasynyň resmi medpuat wekili Muhammed Naim bu baradaky beýanatyny Kabulda 4 ýurdun wekilleri göni parahatçylyk gepleşikleriniň geçirilmeli wagtyny kesgitlemek maksady bilen geçiren duşundan soň ma'lum etdi. 4 ýurdun wekilleri gepleşikleriň mart aýynyň 1-nji hepdesinde Islamabadda başlanmagyna garaşýandygyny aýtdylar. 4 taraplaryň koordinasiýa topory diýilip atlandyrylýan Owansanyň, Pakistanyň, Hytaýyň we Birleşen Ştatlaryň wekilleri bu baradaky maglumaty 23-nji fevralda Kabulda geçirilen ýygnatdan soň ma'lum etdiler. Emma şol bir wagtda Naim 23-nji fevralda beren maglumatynda Talibanyň Katardaky edarasynyň gepleşikler baradaky planlardan habarsyzdygyny we toporuň parahatçylyk prosesine goşulmak baradaky deslapky şertleriniň üýtgemendigini aýtdy. Kırgızstanyň polisiýasy ýurtda gadagyn edilen islamçy toporuň agdarlarynda aýdylýan bir näçe aýaly tutsak etdi. Günorta Oş regionunyň polisiýa departamentiniň aýtmagyna görä 24-nji fevralda Karasu etrafynda Hizbut Tahrir toporunyň agdasy bolmakda guman edilýän 15 denan tutsak edildi. Ýurdun komitetiniň berýän maglumatynda derňewçileriň ekstremist mazmunly bolmagy mümkin kitaplary ele salandygy ma'lum edilýär. Bu kitaplar teologik we lingwistik derňewlerden geçirilmäge uğradyrlar. 2015-nji ýylyň başyndan bäri Kırgızstanda Hizbut Tahrir we beýleki islamçy toporlaryň agdasy bolmakda guman edilip tutsak edilýän adamlaryň sany köpeldi. Yapon medialary Birleşen Ştatlaryň prezidenti Barack Obamanyň Yaponiýanyň premier ministri Shinzo Abe'den Rus prezidenti Vladimir Putin bilen gepleşikleri geçirmek üçin may aýynda Orsiýete sapar etmezligi sorandygyny habar berýärler. Obama Abe'den öňünden planlaşdyrylan saparyny ýatyrmagy sorady. Bu sapar Orsiýetiň Ukrainadaky agresiýasyna garşy Birleşen Ştatlaryň Moskwany izolelemek siýasatyna garşy gelýär diýip 2014-nji fevralda Kyoto we Gigi habar agentlikleri maglumat çap etdiler. Emma maglumata görä AB 9-njy fevralda Obamanyň telefon arkaly eden haýyşyny ýerine ýetirmek red edipdir we ol Putin bilen duşmak üçin may aýynyň başynda Orsiýetiň Soçi şäherine sapar etjegi meňdeýär. Yaponiýanyň daşary işler ministrligi AB'niň we Obamanyň planlaşdyrylan sapar barada näme gurrun edendigini ma'lum etmedi. Ministrlik iki lideriň arasyndaky gepleşikleriň aglawy bölüminde Demirady Koreýa tarapyndan raketanyň uçurulmagyny gaýtawul bermek barada gurrun edilendigini aýtdy. Bosniýanyň musulman dini lideri Huseyin Kavazoviç islamçy ekstremizmi ýazyryp çykyş eden üçin Islam döwleti toporunyň agdasydygy aýdylýan şahs tarapyndan haýwa tatyrlanan soň häkimetlerden özüni goramagy sorady. Biz döwlet edaralary bu meseleni öz üstüne alar diýip umid edýäsip, Kavazoviçiň edarasynyň beren beýanatynda aýdylýar. Kavazoviç bu baradaky haýyşy Bosniýanyň mediýasy Islam döwleti toporunyň baýdagynyň öňünde Bosniýa dilinde
gükleyen adamın Kavazoviç'in bu kurduğunu kesmeldiğini aýdýandygyny görkezýän videonu efire goýberenden soň etdi. FTV atly kanalın berýän maglumatyna görä, videoda gürleýän adam asly Bosniýaly musulman Amir Selimoviç olup, ol 2014-nji ýylda Siriýada Islam döwleti toparynyň hataryna goşulypdyr. Bosniýanyň howpsuzlyk ministri Dragan Mektić haýwatyň çynlyky derejede howpludygyny aýdyp, döwletiň Kavazoviçy gorumak üçin goşmaça howpsuzlyk çärelerini görýändigini aýtdy. Qazaqstan mart aýyndan başlap Misir'e gönü ýolagçy uçar gatnawyny gaýtadan dikeltmegi planlaşdyrýar. Qazaqstanyň Investisiýa we Ösüş ministrliginiň 24-nji fevralda beren maglumatyna görä, Almaty bilen Misiriň Sharm el-Sheikh kurort şäheriniň arasyndaky uçar gatnawlary Fly Egypt we Qazaq Skat howa ýollary kompaniýalary tarapyndan amala aşyrylar. Hormatly dinleýijiler, biz öz gepleşiklerimizi dowam etdirýäs. Ýan habarlardan belläp geçmedi ýaly Owan Taliban hereketiniň Katardaky edarasy Azatlyk radiosyna beren maglumatynda Kabullaky hökümet bilen gösgöni parahatçylyk gepleşiklerine başlamadan ozal Birleşen Ştatlaryň ýollaşçylygynaky ähli daşary ýurt güýçleriniň Owan sany terk etmelidigini nygtamagy dowam etdirýändigini aýtdy. Bu barada Germaniýadaky habarçymyz Arat Perwiş doldurak maglumat taýýarlady. Awganystanyň Taliban hereketiniň Katardaky edarasy Azatlyk radiosuna özüniň Kabuldaky hökümet bilen gösgöni parahatçylyk gepleşiklerine goşulmadyndan öň Birleşen Ştatlaryň ýol başçylygynaky koalisiýa degişli ähli daşary ýurt güýçleriniň Awganystany terk etmek baradaky talabyna üýtgen zadyň ýokdugyny aýtdy. Talibanyň Katardaky syýasy edarasynyň resmi sözçüsi Muhammed Naim bu beýanaty Azatlyk radiosynyň erkin Awganystan gullugyna beren interwýusynda etdi. Ondan ozal göni parahatçylyk gepleşiklerini ýola goýmaga synyrşýan 4 ýurdun wekillerinden durýan topar öýleriniň gepleşikler mart aýynyň 1-nji hepdesinde Islamabadda başlanar diýip pikir etýändiklerini aýdypdylar. 4 taraplyň koalisiýa topary diýip atlandyrylýan Awganystanyň, Pakistanyň, Hitaýyň we Birleşen Ştatlaryň wekilleri öýleriniň bu pikirini 23-nji fevralda Kabulda duşarlaryna soň ma'lum etdiler. Ýöne Naim 23-nji fevralda giýişlik beren maglumatyna gepleşik baradaky planlardan Talibanyň Katardaky edarasynyň habarsyzlygyny, onuň parahatçylyk prosesine goşulmak üçin bellän öňkü şertlerine hiç bir zadyň üýtgemendigini bildirdi. Taliban Birleşen Ştatlaryň ýol başçylygynaky koalisiýanyň içindäki daşary ýurt güýçleriniň ählisi Awganystany terk etmese, özüniň Kabuldaky Awgan hökümeti bilen parahatçylyk gepleşiklerine goşuljak däldigini köp wagt bäri aýdyp gelýär. 23-nji ýanwardan 25-nji ýanwara çelli Dohada geçen maslahatda Taliban hereketiniň wekilleri bir beýannamada basyp alyjylar ýurdy terk edip Awgan halkyna öz ykbalyny özü kesgitlemäge mümkinçilik bermeli diýdiler. Ýanwarda Dohada aglan edilen beýleki talaplar Talibanyň Katardaky syýasy edarasynyň resmi taýdan ikrar edilmegini, Birleşen Ştatlaryň Talibany teröristleriň kara sanawynyň çykarmagyny, Talibanyň sewçileriniň tutulup ýok edilmeginiň besedilmegini, şeýle hem tosdoglukdaky Taliban sewçileriniň boşadylmagyny öz içine alýar. Ýanwar aýynyň aýagyna Awgan hökümeti özüniň Talibanyň parahatçylyk gepleşiklerine täzeden girişilmegi üçin bellän desapky şertlerini kabul edip bilmejekdigini aýtdy. Awganystanyň ýokary parahatçylyk geňeşi Talibany öňünden şert bellemän meselelerini gepleşik stoluna gozgamaga çagyrdy. Habarçymyz Arat Perwişiň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Gepleşigimizde goňşy Owan sany degişli maglumatymyz bilen dowam etdirýäs. Owan sanyň vice-prezidenti general dostum ýurdun demiradygyny töweşçilerden araslamak üçin ýene Jowjan welaýatyna bardy. Dostum geçen ýylyň güýz aýlarynda hem iki ýedek demiradyga sapar edip, Owan sanyň Türkmenistan bilen serhetdes Jowjan we Faryab welaýatlarynda Talibanyň eline geçen birnäçe etrawy töweşçilerden araslamak maksady bilen harba operasiýalary geçiripdi. Emma bu harby çäreleriň ideýany dostum Kabula dolanandan soň agdalýan welaýatlardaky birnäçe etrap ýene söýüşçileriň kontrollugyna geçipdi. Dostumyň demirada edýän soňky sapar barada Owan sanyň habarçymyz Şamerdan Gulum radiosynyň taýýarlan maglumatyny dinläliň.
Demirgazyk Awganistanda howpsuzlyk şertleri gitdigiçe ýaramadlaşýar. Jowzan welaýatynyň etraplarynda da jeňçiler wehim salýar. Welaýatyň Goştepe adly etrapynda bolan çatışykda Awgan güýçleri köp ziýan çekdi. Jeňçiler ençeme Awgan harbiýetiniň kellesini kesdi. Goştepe we Derdap adly etrabyny jeňçileriň basyp almagynyň ahmallygyny yerli ýaraglaryň komandirleri aýtdy. Jowzan welaýaty vice-prezident general dostumyň dogduk mekanydyr. Jeňçilere garşy harbi operasiýa geçirmek üçin vice-prezident general dostum Jowzan welaýatyna bardy. General dostumyň ýol başçylygynda Goştepe adly etrapynda harbi çara başlandy. Demirgazyk Awganistanyň jeňçileriň ýok ediljekdigini general dostum aýtdy. Biz 10.000 harbi bolup jeňçileriň garşydyna çara görüp bilmesek bir belanyň bakany bar. Onda biziň harbi giyimi egnimizde almaga hakkımız ýokdur. Ýöne düşmanlary Demirgazyk Awganistanyň howp çykarjakdygymyza men inanýaryn. Ýa çekilmek bolmaz. Ya düşmany ýok ederiz, ya da bu harbi uniform biziň kepenimiz bolar dip vice-prezident general dostum aýdýar. Jowzan welaýatynyň etraplarynyň hemmesinde dinýaly jeňçiler hereket edýär. Howpsuzlyk şertleriniň has agyrdygyny Jowzan welaýatynyň hakimi Lutfulla Azizi hem aýtdy. Şo sebäpden Jowzan welaýatynyň halkynyň general dostumdan jeňçilere garşy harbi operasiýa geçirmegini sorandygyny hakim belledi. Vice-prezident general dostumyň sözçüsi Şahbaz Erajiň Azatlyk radiosyna aýdyşyça Goştepe etrapynda Awgan güýçleri bilen jeňçileriň arasynda bolan uruşda 40 golay harbi halak bolupdyr. Derdap etrapyna da jeňçiler howp abandyrýar. Bu etrapda hem döwlet garşydaşlary toplanypdyr. Goştepe 40 nafar milli ordu askarlaryny goldan bergenmiz. Jeňçileriň arasynda daşary ýurtly militanlaryň bardygyny Eraç aýtdy. Şonuň üçin vice-prezident general dostum olara garşy harbi operasiýa geçirmek kararyna gelipdir. Goştepe etrapynda general dostumyň ýol başçylygynda häzir jeňçilere garşy göreş alınıp barylýar dip sözçi aýdýar. Borup ýakyndan amaliyatga gatnaşyp Merkezi Aziýaly jeňçileriň Türkmen-Awgan serhediniň goýunda da ýerleşendigi aýdylýar. Erajiň aýdyşyna garanda Demirgazyk Awganistanda Özbegistanly militanlar has köp. Dil birligi bolandan soňra olara yerli ýaşaýjylar başpana berýär. Faryab welaýatynda da ýagdaý kan gadal däl. Jeňçiler Türkmenistanyň serhedini de wehim salýar dip Şahbaz Eraç aýtdy. Albatta Türkmenistandy serhadiga tähdit biraz jiddiroq. Vice-prezident general dostum Faryab, Jowzan we Serpil welaýatynda öňüm jeňçilere garşy harbi operasiýa geçiripdi. Jeňçileriň ýeçiligine geçen etraplary gaýdyp alypdy. Emma general dostum kabula dolanandan soňra 3 welaýatyň köp sebti ýene jeňçileriň gözekçiligine geçdi. Şaýmyrdan Ulumrady, Kabuldan Azatlyk radiosu üçin. Hormatly radio dinleyijiler, Azatlyk radiosu bilen telefon arkaly habarlaşmak isleseňiz biziň Moskvadaky telefon nomerimize jaň edin. Nomerimiz 7-926-236-04-55. Jaň edeniňizde size awtomatik görnüşde gysga bildiriş eşitdirilýär. Ondan soň siz öz meseleňizi mälim edip bilersiňiz. Size jaň etmegimizi isleseňiz hökman öz telefon nomeriňizi aýdyň. Biz gysga wagtda siz bilen habarlaşarys. Azatlyk radiosynyň telefon nomeri 7-926-236-04-55. Şu nomere SMS hem ýollap bolýar. Azatlyk radiosy siziň jaňlaryňyza garaşýar. Gepleşigimizi Türkmenistana değişli maglumatlarymyz bilen dowam etdirýäs. Amnesty International guramasynyň adam hukuklarynyň ýagdaýy barada çap eden täze hasawatynda Türkmenistanda 2015-nji ýylda edil öňküsýaly repressiw rejimiň dowam edenligi aýdylýar. Diýip Londonda ýerleşen guramanyň bellemegine görä Türkmenistanda 2013-nji ýylda media işlerini kadalaşdyrýan kanunçylyk kabul edilse-de, iş ýüzünde türkmen häkimiýeti media özüniň senzurasyny ornaşdyrýar we hiç bir garaşsyz metbuat serişdesine ýol berilmeýär. Bu barada kardeşim Merdan Sariýewiň taýýarlan dolarak maglumatyny dinlädiň. Türkmenistanda 2015-nji ýylda adam hukuklary meselesinde hiç gili özgörüş göze ilmeýär diýip adam hukuklaryny gözegçilik edýän Amnesty International guramasynyň täze hasawatynda bellenilýär.
Amnesty International guramasynyň Ýewropa we Merkezi Aziýa programmasynyň direktorunun orunbasary Denis Krivoshev guramanyň adam hukuklarynyň ýagdaýy adly ýyllyk kasabatynda Türkmenistanyň ornu barada Azatlyk radiosyna şeýle gurrun berdi. Uzbekistan and Turkmenistan have remained. Özbekistanda we Türkmenistanda edil ünkutyal repressiv rejim dowam etdi. Bu ýurtlarda gynamalar we adam hukuklary babatyndaky beýleki ilginçlikler dowam etdi. As they were before, with torture and other human rights evils continuing. Düýbi Londonda ýerleşýän guramanyň bellemegine görä Türkmenistanda 2013-nji ýylda media işlerini kadalaşdyran kanunçylyk kabul edilse-de, iş ýüzünde Türkmen häkimiýeti media özüniň senzurasyny ornaşdyrýar we hiç bir garaşsyz metbuat listesine ýol berilmeýär. Amnesty International guramasy Türkmen häkimetleriniň jurnalistleri temetmek üçin basyş görkezmek, haýbat atmak ýaly çäherlerini dowam etdirendiklerini aýdyp, Azatlyk radiosynyň tutup edilen habarçysy Sapar Mehmet Nipeskuliýewiň ykbalyny hem ýatladyp geçýär. Pensiýen bugün çap bolan hasabatda geçen ýylyň 7-nji iýulunda bir kanun ýeşe gaçakçylygy diýilýän aýplama bilen tutup edilen Sapar Mehmetiň özü jurnalistik işi üçin tutulandygyna ynanylýandygyny nyktalýar. Gurama Azatlyk radiosynyň jurnalistleriniň henüz hem Türkmenistanda akkreditasiýa edilmändigini, olaryň dowamly basyşlary, gorkuzmalary, hatda tutup etmek haýbatlaryna tezwar edilýändiklerini üns çekýär. Häkimetler Aşgabatdaky we onuň töweregindäki jaýlardan satelit antennalaryny aýyrmak boýunça geçiren kampaniýasy bilen adamlaryň daşary ýurt metbuatyndan garaşsyz we obyektiv maglumat almak mümkinçiligini hasda çäklendirdiler. Adam hukuklaryny gözegçilik edýän gurama ýurtda howpsuzlyk güýçleriniň adamlary hamany öz eden jenaýetlerine boyun aldyrmak üçin henüz hem gynamalara tezwar edilýändiklerini, tutuklary berk daraýandyklaryny aýdýar. Ýurtdaky çykmak üçin çykyş wizasyny almak düzgüni 2006-njy ýylda ýatyrylan hem bolsa, Türkmenistanlylar daşary ýurtlara çykjak bolanlarynda çäklendirmeler henüz çelini hem saklanyp galýar. Amnesty International guramasynyň nyktaýysyna görä, adamlar daşary ýurda gitmek üçin aeroporta baranlarynda diňe sondy. Özleriniň ýurtdan göýberilmeýänleriň sanawyna goşulandyklaryny bilip galýarlar. Kärdeşim Merdanyň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Hormatly dinleýijiler, bu barada öz pikir araýşlaryňyzy biziň bilen paýlaşmak isleseňiz, biziň bilen metbuat email belisi gmail.com email adresim daha turadyp ýa-da Moskwadaky telefon belimiz 79726 236 04 55 jaň edip ýa-da SMS ýazyp habarlaşyp bilersiňiz. Aşgabatda köp gatly ýaşaýyş jaýlaryň daşyny mermere meňdeş serişde bilen örtmek işleriniň birinji taparyny mundan 2 ýyla golay wagt ozal başlanypdy. Bu çäräniň bir başlanyp, bir hem soňlanman togtudylýandygyny wagtal habar beripdik. Edil häzirki wagt bu çäre haýsy tapyrdy? Biz bu soraw bilen gyzyklanyp Aşgabatly ýazyjy Amanmurat Bugaýew bilen söhbetdeş boldyk. Amanmurada Aşgabatda köp gatly ýaşaýyş jaýlaryň daşyny mermere meňdeş serişde bilen örtmek işlerini bir başlanyp, bir hem durdurýandygyny wagtal habar beripdiňiz. Häzir bu çäre haýsy tapyrdy? Edil şol bir başlanyp, bir taşlanmak ýörelgesi häzir hem dowam edýär. Meselen men özümiň ýaşaýan jaýym ol 1-2 drot bir etrapdasyna ýerleşýän jaý. Soň başyna plastik örtük, ýagny alfagon bilen örtmek işine 2 ýyl çenesi bundan ozal başlanyp, hassasyly şuýlyň maýaýyny jaýlygyň daşyny örtmek üçin, beremek üçin haýatyň aýlananyna 2 ýyl bolýar. Şu 2 ýylyň dowamyny jaýlygyň protokol köçetine duran kanatındaki işler doğrulayan tamamlanını karan yerlerine olsa başlı varatlı kuruluşu işleri devam ediyor. Bizim zamanımızda da eysen bir etrafının protokol köşesinde Lenin prospektinde devletron zaylarına 1-2 drop 1-2 drop 2 etrafçılarının da protokol köşelerine devletron zaylarının kötüsüne mahsus şu an ben ağlan 3 etrafçamda ağından 30 senesi ayın başına hayat ayranı dur. Şu hayatlarında in yaşı 1 yıl bundan olur ayranındı.
Amanrada sizin hem aýdyşyňyz ýaly şu çäräniň ilkinji tapgyrlarynyň başlananyny 2 ýyl bolup barýar. Munyň şeýle uzağa çekmeginiň göze görülip duran sebäbi bam ýa-da munyň sebäpleri barada resmi düşünürüş berilýärmi? Şol hakynda hiç resmi düşünürüş ýok. Dine ýylysyndäki myş gurrunlar dowam edýär, her kim özüne goloýrakmış gurrun tapyp, onuň uzağa çekmeginiň sebäbini bir düşünürjek bolýarlar. Ýöne garap bir soňkuda urda ağızda kanını şu işte zarlanma var. Men zarlanma diyenimde başına haya daylanan her zayda 5-6 tane işleya. O zayların başına bedel işlerini yani plastik örtme işine başlayan vakitlerinde olsa ağzından her zayda 50 adam işleyerdi. Peki. Amanrada indi näme bolmaly? Ýagny uzağa çekip şeýdip durmalymy ýoksa ýaşaýjylar olup üýşüp bir zat etjek bolýaňyzmy? Ýaşaýjylar men gelýän hiç zat ýok. Sebäbi döwlet berişletiniň hasabyna amal edilýän iş. Öňe ýaşaýjylar etraf häkimligine ýa bolmasa öý problemetine bir hasan tamamlanýar diýen ýa torulur berýärler. Olar bir ant jogap bermekden gaça durýarlar. Umumrak jogaplar bilen howlukman bizemine şu işin saltanmagynyň uğruna diýilýär. Amanradan jaýlaryň şol käbirleriniň daşyna haýatlaryň aýlanyp goýulmagy ýaşaýjylar üçin käbir amytsızlyklary, bökdönçlükleri hem döredýän bolmagy mümkin. Şol bökdönçlükler barada görüň beräýsiňiz, bam şeýle bökdönçlük? Bir näçe bökdönçlük bar. Sebäbi şol jaýlaryň daşyna beri örtükleriniň goýulýan wagtyny şoň goloýundan ýetýän piýadalaryň üstüne guruluş materiallarynyň gaçma kowy ýa-da awtolog bilen şoňa ýanaşyp köselerden geçende şolaryň üstüne guruluş materiallarynyň gaçma kowy gany berse-de 1 ýyl ýarym 2 ýyl bäri işlenip duran soň guruluşyp zibilleri ýagny şol goýulýan alfagonyň gerekmejek kesel aýrylan bölekleri ýene gaýrylar dete bolup ýatyr. Elbetde olar protokol kösesinden geçende göze ýylenok ýöne zaýlaryň arka tarapyna göze görünmeýän ýerde olar dete bolup ýatyr. Aşabatly ýazyjy Amanmurat Bugaýew bilen geçiren söhbetdeşligimizi dinlediňiz. 22 fevralda geçirilen hökümet maslahatynda Türkmenistanyň vice-premierleriniň bir näçesi güýzlük buğday ekilen meýdanlarda geçirilen işler, owa hojalyk tehnikalarynyň gowaça ekişine taýýarlanyşy barada hasabat berdi. Marly kärenetçidenan kä halatlarda paxtanyň dolu ýygylyp alınmadyk ýerlerinde buğdaýyň ekilýändigini, munyň netijesinde ýeterlik derejede hasylar bolmaýandygyny aýdýar. Mar welaýatynyň ýol öten etrawynyň Watan Daýhan birleşiginden özüni aýmeli diýip tanışdyran kärenetçidenan bu barada Türkmenistana habarçymyz Sultan Açylywa gurrun berdi. 2,5 hektar kärende ýeriňize buğday bilen paxtany çalşyryp ekilýändigi barada aýtdyňyz. Paxta ekenlileriniň suwdan kösenýändiňiz barada aýtdyňyz. Buğdaýdan nähil hasyl alýaňyz? Buğdaýym ekýäs arasynda. 2 ýyl paxta, 2 ýyl buğday ekýäs. Buğdaýdanam şol edil wagtynda suw bolsa hasyl boljak. Suw bolmadyklary bolýarmy? Bolýar. Onda buğday hasyl tutup bilenok. Wagtynda şu suwa kılmasa hasyl bolanok, hasyl tutup getir bilenok da dol talaba laýyk. Buğdaýyň ekilýän döwür haýsy döwür? Oktyabr aýlarynda ekilýär. Sondan soň gije galsa hasyl gowy bolanok. Gije galan döwür bolýarmy şonuň buğdaýyň ekilişini gije galan döwür bolýarmy? Paxtadan soň ekileni gije galýar. Paxtanyň içine buğday ekiljek ýerler gije galýar. Paxtanyň içine näme üçin buğday ekilýär? Täze buğday ekmel buğday ýylyňyz diýip ekilýär. Şu paxtanyň içine buğday ekeniňde nälik hasyl beren, nälik bitýär şol. Sürülmedik, tekillenmedik ýere buğday ekseň hasyl berýärmi? Gowy berenok, talaba laýyk bolanok çolar. Paxtanyň ýüzüne ekseň eýam giçki sürülmedik. Tepik giderler içine, külpde sürerler, akuşnyk sürerler, gowaçasy dur içine. Ondan haçan paxtanyň hasylyny ýygnap, ondan suwa ýakmal sen buğday. Ondan gije galýar hasyl gowy bolanok sonda. Daýhany girdije nädeler talýarmy şol buğdaýyň gije ekilmegi? Howa delel talýar. Wagtynda goýgary salmaly. Wagtynda goýgary salmasaň eýam onuň hasylyna
pes hasyl bermegine netije gelýärdi. Buğdaýyň tohumlary nähelek? Buğday tohumlary gatty erbetdäl. Olar gowy. Ondan sonra ekellerinde nä el bilen tepiläme, tehnika bilen tepiläme, ýa-ni paxtanyň içine buğday ekilende näme bilen ekilýär? Tehnika bilen ekilýär. Şonu paxtaňa delel ýetiren ok, ýa-ni ýygylmadyk paxta delel salan okmy? Delel salýar, ak paxtaň içine ekilse, sallap gitdi halk ýygyp almaly şonundan. Şu tugardan ýörep ýygyp almaly ta şolaň daýalan ýerini. Gowaça çöpüni näme etdiňiz? Gowaça çöpüni otun etmek üçin, tamdyr otlamak üçin alýas. Ýygyp almagy mümkinçilik bolýarmy? Ýok, buğday ekilse ýygyp almagy mümkinçilik bolanok. İçinde galýas ol. Çürüýärmi? Ýok, täzel buğdaýyň içinde otur. Delel bolanokmy buğdaý? Delel bolmazmy? Bolar. Şol gowaça sebäpli ekilen buğdaýlar endigan gögürs alyp bolanok. Terek bolýar olar. Buğday urum döwründe kärinde çänähili ıhtiýar berilýär öz hasylyny tawsyrmaga, şoňa gödekçilik köp diýilýär. Onuň hasylyny tawsyrmaly bolanda eýesi köp elýär onu. Her nemesine başlygam gelip, milisiýaly zatly gelip ýygyp alyp gidip tawsyrýarlar. Buğdaýa jogapkär başlyk, brigadir, milisiýa, kammaýynyň nemeleri, hojaýlary bar. Tehnika gödekçileri, başlyk, agronom hemmesi gelip soň başynda durýarlar. Tendiňe maşina minip gidip tawsyr gelaýmasy galýar şonda. Şolaryň gödekçiliginden daýhana behwit gelýärmi, delel gelýärmi şol edilýän artykmaç gödekçilikden? Biz şondan özümize alyp bilemdik. Şol ýetişdiren hasylymyzdan bir alyp bilemdik da tawsyrmaly bolýas hemmesini. Tawsyran wagtyňyzda şol bir terede kim çekilip bir şuňalyk ziýan salynýarmy, ýa bolmasa buğday çyýgyrylyp, çyýglylygy ýokary diýip daýhana delel salynýarmy? Salynýar, hapa diýip, çyýg diýip tonuňdan aýrylýar. Buğdaýyň girdejini wagtynda berýärlermi? Berýärler. Ýöne bahas pes. Onuň şol daýhan bahasy pes bolsa, ýyllyk girdeji bilen daýhan eklenip bilýärmi? Ýok, eklenip bilmär. Eklenerlikli baha ýok. Bahas pes gelýär. Talaba laýyk däl da. Buğdaýyň gögörlýän wagty bolýarmy? Buğday ýetişmäge urulýar diýen maglumatlar bar. Gögörlýän wagty bolýar. Orak döwri gelende bişenne bişmedigine garalanok bir ýandan başlap urup gitýärler. Gök buğdaýlara urulýar. Nerde bişen bar, onu urul diýip duranok gelen orakçylar. Şo buğday urmana kammaýlar ýetikmi? Doli ýetik däl, kammaýyn ýetik däl buğday urmana. Onuň şony urulman galýan buğday bolýarmy, ýere dökülip daýa bolýan wagtlar bolýarmy? Urup ýetişmedik ýerleri eýäm olar o çetini urup, o çetine baraýynça daýa bolup dökülip galýar olar. Ýa şonu bir kammaýyn ýa bir çetinden girip ýardan urup ýardan urman etdiňmi? Tutuş kalhodyň bir çetinden girip potrot dolu urup gitýärler oranda. Ýöne aňyr çetine çykaýynça dökülip gitýär, ýetenok tehnika. Ahirine galan potrotçylaryň buğdaýlar dökülip daýa bolup gitýärler. Ýa-ni buğdaýyň girdejisi az bolsa daýhan nähili güzaran aýlýar. Buğdaýyň girdejisini az berilýär. Az berilende köp hojalyklar özüni ekläp bilmeýär şo girdejiler bilen. Adabyna laýyk bolmaýar olar. Onuň näme bilen eklenýär daýhan? Mallara başga ýere işlemäne daýmasa başga gün görmek kyn da hojalygyna eklemek. Habarçymyz Soltan Açylwanyň geçiren söhbetdeşligini diňlediňiz. Hormatly dinleýijiler, efire eden maglumatlarymyz barada öz pikir garaýşlaryňyzy, bellikleriňizi biziň bilen paýlaşmak isleseňiz, sizi biziň Facebook we Kontakty sosial ulamlaryndaky sahypalarymyza goşulmagy çağırýas. Bu ulamlarda bizi gözlegi bölümine Azatlyk Radiosu Azat Habar ýazyp tap bilersiňiz. Şeýle-de biziň bilen line ulam arkaly hem habarlaşyp bilersiňiz. Line salgymyz Azat Habar. Hormatly dinleýijiler, şunuň bilen habarlar günnelik gepleşigimizi hem geçirip oturýas. Programmany Pragdaky studiýadan men Sähra alyp berdym. Saatlar ketmeden soň gepleşigimizi ýazgyda diňläp bilersiňiz. Azatlyk Radiosynyň tolkunlaryndan aýrylmaň.